Salam dostlar! Bu bölümde şäher infrastrukturasyna degişli sözleri öwreneris. Eger-de rumyn diliňizi has effektiwnyý, çalt ösdürmek, öwrenmek isleýän bolsaňyz dilden dile siziň hyzmatyňyzda. Biz bolsa sapagy başladyk. Awtobus, awtobus. Stasiýa, duralga. Bilet, bilet. Metro, metro. Taksi, taksi. Trafik, dyknyşyk, probka manysyny berýär. Strada, köçe. Interseksiýa, çatryk. Semafor, yşyk çyrasy ýa-da swetofor. Trecere de pietoň, pyýada geçelgesi, ýagny pyýada adamlaryň geçýän bölümi. Supermarket, ýagny market, supermarket. Koş, sebet. Bon, çek. Kassir, kassir, ýagny kassirler bolýar her ýerde baglylykda. Magazynda durýan, bilet alanda durýan. Reduçere, arzanlaşyk. Reduçere, arzanladyş. Prec, baha. Numerar, nagt pul. Kart bankar, bank kartasy. Kiriýe, kireý. Apartament, kwartira. Weçin, goňşy. Lift, lift. Keýe, açar. Kontrakty kiriýe, kireý şertnamasy, kireý baglanyşygy, kireý dokumendi ýaly manylar. Faktura, hasap-faktura. Dokument, resminama. Paşaport, pasport. Buletin, şahsyýet kartoçkasy, ýagny Rumyniýa gelip okuwa ýa-da işe ýerleseňiz, ýerleşeniňizde buletiniňiz hökmany bolar. Şoňa buletin diýilýär. Formular, forma, ýagny degişlilikde her zat degişli bolup bilýär. Semnatura, gol. Bankomat, bankomat. Kont bankar, bank hasaby. Transfer, geçirim. Transfer de bank, pul geçirimi. Spital, hassahana. Farmaçiýa, dermanhana. Programmare, ýazylmak. Ýagny, Ai programmare pentru azi? Şu gün ýazyldyňmy, görüşik, öňünden zat etdiňmi? Gurnamak ýalyk manyny berýär. Internet, internet. Parola, açar sözi. Telefon mobil, mobilny telefon. Ankarkator, zarýad beriji, ýagny zarýadnik. Restaurant, restoran. Menýu, menýu. Kelner, ofisant. Rezerware, rezer, rezerware, bron etmek, ýagny. Ai rezerware pentru azi? Rezer, rezerware, bron etmek. Öňünden bir, meselem, oturgyjy ýa bir etjek zadyň ýa-da bileti bron edip goýmak. Şo manyny berip bilýär. Oraş, şäher. Çentru, merkez. Park, seýilgäh. Magazin, dükan. Direksiýa, ugur. Dostlar şonluk bile tamamladyk. Eger-de halan bolsaňyz laýk basyň, kommentariý ýazyň, dostlaryňyz bile paýlaşyň. Köp sag boluň.